adam nämeden ýalkanjagy belli dädir. Bir wagt bir ulakan ewliýalaryň biri geçipdir, oňa Hazreti Sufyan Savri diýerler, Kuddüse sirruhu. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselama ýakyn hem esirrak iýdi ýanyna tabe edilen esirini dünýeden geçen adamlardan. Hazreti Sufyan Savri radiyallahu ta'ala Savr dip öküze diýerler. Beben nohuda jawanka azatrak gezýän adammış. Bir wagt mescide çef ayak bilen giripdir. Mescide sağ ayak bilen girmeli, çef ayak bilen çykmaly. Hazreti Sufyan çef ayak bilen girenne mescitten ses geldi diye Hudaý Taala taraftan ya Savr öküz ýalak çef ayak bilen girip gelýän diýen ýaly edipdir. Sağ ayak bilen girdi diýen ýaly. Şondan soňra Hazreti Sufyan Savri öz ýakasyny tutup Hudaý Taalaň razylygynyň ýerine 20 ýyllap gece ýatmady diye. Zähmetine aýtjak ey musulmanlar, 20 ýyl ýatmady diye. Aýryljak gecesi. Indi dünýeden geçjek belli zat meriçiligi bar. Dünýeden geçjek gecesini ben nohuda 60 defe dähret kıldı diye. O näme diye 60 defe dähret kılýar? Ben nohuda bir meriçiligi giret ýa şo meriçiligi giredenni bir tevip gelýär. Tevip de kafirmiş. Ýöne ökde tevipmiş. Şonda ýanky tevip Hazreti Sufyan Savri'ne bakanna aýtdy. Hazreti Sufyan Savri'ň de ýagdaýy nämiş? Peşewünden kan gelýärmiş hemişe. Öz ihtiýaryny da akyp duran bolmaly şeýle. Oham tevip getiripdirler bir kafir tevip. Şonda Hazreti Sufyan Savri'ň bakanna dipdir. Bilä dipdir öz Hudaýyna hormat edip Hudaýyndan gorkup bagyry gany tepdil bolup peşewünden akýan şo dipdir. Maňa em ýok dipdir. Indi bagyry eriyenden soňra näme bolmaly? Dünýeden geçmeliler. Dünýeden geçjek gijesi ýeksara peşewünden gany gelipdi. Onda da 60 defe bir gijaň içinde o da dünýeden geçjek lähzesini dähret kıldy diye. Onda näme dip sen dähret kılýan? Ozurly hesap bolýan bir dähret kylada diýenne, onda men işdi çykan Hudaý Taala garşy gitjek, dähretsiz gitmäýin diýdi diýe musulmanlar. Ewliýalardan ey musulman doganlar beter rahimlikdi diye. Bir wagt qışyň bir pişiň sagasy ýa pişiň özi üşip duran bolmaly sowuk hawada. Şonu üçmegine pişigi salypdyr ýanky. Rahim edipdir da şo büýüp durmasyn diýip. Bir wagt bazardan gezip barýarka, bazara girenne bir kafesin içinde bir kuş tutupdyrlar. Heýwan şoň görnüp durşuna rahim edip, pulun rakamda şo kuşy azad edipdir. Sonra gece tahajjud okuyanlar ýanky kuş hemişe Hazreti Sufyan Savri'ň ýanyna gelerdi diye. Dünýeden geçenden sonra da Hazreti Sufyan Savri'ň jaýlaryna ýanky kuş da şoň ýanyna baryp helak boldy, özi jahan berdi diye şoň ýanyna Oswur Sufyan Savri'ň serçesi diýip şoň ýanyna jaýladylar diye. Diyecek bolýanym ibadet edýär, Hudaý Taaladan gorkup bagyryny gan bolup peşe bol wagtda musulmanlar. Biziň ýaşymyz gan bol waganagentek. On peşe bagyry eripdir. Dünýeden geçenden sonra Hazreti Sufyan Savri'ň diýişde görüp Hudaý Taala näme etdi diýende onu Hudaý Taala men günäm geçdi diýipdir. Onda näme bilen geçdi diýende iki rawaýat bar. Bir rawaýatda hak üşip duran pişijek içmenge salmadyňmy şoň hormatyna geçdi diýipdir. Bir rawaýatda da şo serçan hormatyna geçildi diýipdir. Adam Hudaý üçinli nirde kanmasa Hudaý Taala şonu tutýar. Fark etmeýän namaz bolsun, wagz bolsun. Hatta kan olakan ostatlar bolup ýeriň gözüne ostat terbiýet berip, ewliýa terbiýet berip gidipdirler. Emma dünýeden geçenden sonra aýdan kefler şu bolupdyr. Tahat tilkal işarat wal ibarat we ma nafani illa raki'atun rakanaha fi jawfil layl. İnhama ilm okuydum, bazad etdim, ostat terbiýet berdim, ewliýa terbiýet berim, ýeriň gözüne gitdi. Maňa bu zatla peýda bermedi. Hudaý Taala tahajjud wagtda 2 rekat namaz okuydum, şo sebäpli geçirdi diýipdir. Adam oljaň ýerine bolsun. Şaýat çarak germezde bir 50 tümen, 100 tümen, 500 tümen bir zada sadaka beripdir. Şaýat şo sebäpli kıyamatda geçdi. Şaýat namazymyzy geçirsin. Şaýat ýoldan bir daş sawdyk, şo bilen geçdik. Diýjek bolýanym adam hemişe pikir etmeli. Dünýeden geçen lähzämde men Hudaý Taalaň razy bendelerinden bolup geçjek bolsam bahanalar kän etmeli musulman dogalar.